6-njy bab. Oglum, karız aljaga kepil geçip, oňa derek el beren bolsaň, öz dilinden dolaga düşensiň, öz sözleriň bilen tutulansyň. Ondan halas bolmak üçin şeýletmeli, oglum. Yakynyň penjesine düşenine göre, barda, onuň öňünde özüňi kiçelt, yalvar, gözüňe uku verme, gawaňy yumma. Awçydan gaçan jeren kimin, guşwadyň elinden sypan guş kimin özüňi gutor. Ey yalta, garynjanyň ýanyna bar, olaryň işleýişine seretde akyl al. Olaryň ne baş tutany, ne gözegçisi, ne de hökümdary bar. Tomusda öz imitini toplaýarlar. Orokda öz azygyny ýygnaýarlar. Ey yalta kişi, sen haçana çenli ýatjak, ukudan haçan oyanjak. Bir azajyk uklamak, biraz irkilmek üçin gyşaryp gol gowşuranda, garyplyk garakçy ýaly, metäşlik, yaragly adam masaly başyňdan iner. Deyus bilen yamanyň yalan ýaşaýar agzyna. Ol gözlerini gypýar, ayaklary bilen işaret edýär, barmagy bilen ümleýär. Yüreginde mekir niyet bar, mydama dawa jenjel turýar. Şonuň üçin oňa betbagatçylyk duýdansyz iner. Pagyş para bolar, şypa tapylmaz. Rep 6 zady, dogrusy 7 zady ýigrenýändir. Tekebbir göz, yalançy dil, biýgüne gan dökýän el, yaman niyetli yürek, yamanlyga ýortýan ayaklar, yalan ýagdyrýan galp şaýat, dogonlar arasyna dawa döredýän adam. Oglum, ataň buyrugyny berja et, eneň öwütlerinden ýüze gürme. Olary mydam yüreginde sakla, boynuňa bagla. Yol velet bolarlar sana yüren mahalyň, gorarlar seni yatan mahalyň. Gürrüň döş bolarlar oya wagtynda. Yaman ayarlan, süýjü dilli zinahor ayarlan goramak üçin buyruk çıra, öwüt nurdur. Käýinç terbiýe ýaşaýşa ýoldur. Onuň gözelligini yüreginden höwes etme. Kirpikleriniň yesiri bolma. Loluynyň bahasy bir dögüm çörege dursa-da, bu kemçin gymmatly jany aglaýandyr. Kim etegini ot götererdi, eşigini yakmaz. Kim köýüň üstünden ýörerdi, dawany köýmez. Yakynynyň aýalynyň ýanyna giren hem şeýle bolýar. Oňa ellegiren jezasyz galmaz. Açka, garnyny doýurmak üçin ogurlan ogryny ýigrenýän däldirler ahyrin. Ýöni ol tutulsa, ýedesse edip gaýtarar. Öýüniň bar baýlygyny bermeli bolar. Zina edýän adam kem akyllyr. Ol öz janyny helak edýär. Ol tenini yaralar, biýawraýçylyga uçurar. Peklenip bolmajak uýada galar. Çünki gawanjanlyk erkek kişini gazaplandyrýar. Ol öç alanna hiç rehim etmez. Ol senin para peşkeşine bakmaz. Neçe töleseň de hiç razy bolmaz.